Hemme salam dostlar, bilşiňiz ýaly 1,5 milyon gowrak wagtdan bäri YouTube'da türkmen rap barda videolar goýan. Ýöne men şuny sördüm şakaçyny men hiç jeli rapyň esas düzüm bölekleri bardy agdamanyň. Şoň üçin rap tapaklar adly täze video seriýa başladym we rap tapaklarynyň ilkinji bölüminde rapyň esas düzüm böleklerinden biri bolan beat bilen haýsakyndan tanışarys. Inne beat näme? Onun İngilizceden Türkmençe gönümel terjimesi urguy. Ýöne ol rapda başga manyny anlatýar. Ol öz içinde ritmi, tempony, sample jemleýän rapyň sady. Beatler öz içinde bir näçe görnüşleri berilýär, mysal üçin trap, afro trap, drill, boom bap we şoňa meňdeşler. Bilinýän ilkinji beatler 1975-1980-nji ýyllarda jazzdan, bluesdan, funkdan alynan samplelar bilen döredildi. Kısaca sample barda hem aýtsam sample'ın gönümel terjimesi bir bölük bir kesim diýmek anlatýar. Beatmakerler nähile marda bir sample alýarlar we öz fantaziýalaryna görä oň üstüne işläp beat döretýärler. Bir mysala seredip görelim diýjek bolan zadyma has bolup düşünersiňiz. Sample bilen birlikde beat'in esas düzüm böleklerinden biri ritm. Eger üns bilen dinleseňiz ritmi ähliýerde taparsyňyz, mysal üçin bir basketbol topunyň bökdirilmegine, adamlaryň el çarpyşyna ýa-da adamlaryň ýörep basan her ädimine. Ritm ses ve sessizliklerden emele gelýär. Şo ses ve sessizlikler bir model döretýär. Şo modeliň gaýtalanmagy ritmi döretýär. Onda dowamly uruw sesler bolýar. Bu uruw sesleri bir-birinden tapatlanyp biler. Ýagny käbirler beýleklerden has güýçli, has ýumşak, has uzun ýa has kıska bolup biler. Bir sada kompozitor bir näçe ritmler ulanyp biler. Beat'in esasy böleklerinden biri hem tempo. Tempo gysgaça beat'in tezligi, onun italyança terjimesi hem wagt diýmek anlatýar. Käbir ýerlerde BPM diýip eşitýänsiňiz. Şo BPM we tempo ikisiň bir zat. Ýene käbir ýerlerde 80 BPM ýa 90 BPM diýip eşitýänsiňiz. BPM'iň öňündäki san 1 minutyň dowamyny beat'te urulýan uruwlaryň sanyny anlatýar. 80-nji, 90-njy hatda 2000-nji ýyllaryň başlaryna çenli esasan rapda boom bap beatler ulanylýardy. Olarda esasan bir bass teprek we trompet ulanylýardy we boom bap rapda esasy ünsüz sady dälle söze berilýärdi. Sonra 2010-njy ýyllara gelinende trap soundy has göplanyp başlandy. Aslynda trap 90-njy ýyllarda döräpdi. Ýöne 2012-nji ýylda DJ-ler tarapyndan özgörtüllü döwri gaplaşdyryldy. We başlarda trapda vokal ulanýardy. Onda az instrument bolýar we esasan kick we basslar baş rol oýnaýar. Bizde trap soundyny 2001-njilik bilen ulananyny bilenmek ýöne men özüm ilkinji sapar awdydaň aýdymlaryny eşitdim. Şeýle hem 2014-nji ýyllarda SB-taram bu soundy ulanýardy. Soňky 2-3 ýyl wagtdan bäri daşary ýurtda drill has köp ulanylýar. Drill esasan beat bilen beýleki stillerden tapawutlanýar. Onun beatiniň guruluşyny trap bilen deňeşdirilýär. Rapda esasan hi-hat şu şekilde ulanylýar. Drillda bolsa şeýle. Ýöne köý trapdaky basslaryň düzülüşi. We drilldaky basslaryň düzülüşi. Bu stilde sözler esasan gangstalyk, köçeler, ýaraglar, pullar we neşe terişdeler barada bolýar. Ýöne temalar ýurtdan ýurda ýütkäp bilýär. Türkmenistanyny ondan öňki milonyny bilenmek ýöne men özüm birinji sapar awdydaň açarys güllap diýen aýdymyny drill dinläpdim. Ondan öňde daşary ýurtdaky aýdymlarda gagat delýärdi. Geçeriz dağları tolkunları yüzeyip, açarız güllap güleyip, yakarız gözlenmedi süzeyip, ýöne sen näp daşaýan bu iki yüzeyip. Yakarız közi, etlere sepelep tuzy, gelse de ayazlar geçeriz bölüp buzy, life gıysa yol
Ve şuna ünsveren olsanız 6 daýy şakaçyny 3 aýdymda onulanlar. Açar güllap, sönmez we jeňel part 3'tü. Bularyň ählesiniň beýti dirgegene sözlerinde ýanky aýdanlama hiç ýokdur. Belki sizem bilýärsiňiz Fame adly täze rapper hatda oň özünden darnaşmaly, şonuň ýakynda çykan kogol aýdymy, şoňa beýti drill we sözleri beýleklere görä hasy drill'a ýakyn. Bilemim ton şelikan senkron, men patron berde big boss gart bas akord drill'da rekord frekans. Ýöne men şakaçyny dinleýän türkmen aýdymlarymyň arasynda arasy drill diýip bolaýjagy öňkü tahan aýsýany oýjy men mekan bilen aşagyň feedi kowaly kadiýan. Men özüm saýladym ýaly. Sana yanlış maňa dogry. Karma kunti wagt dogry. Gyzykly ýaşama gyzykly soňy, gyzylly barmaklar gyzykly boyny. Burnadym oýnadym aldym moýny, geçirdim ýatyny toýny. Şeýlik goýan bir videoň soňuna geldik. Eger videony halan olsaňyz like goýup bilersiňiz, öz pikiriňizi tesbirlerde ýazyp bilersiňiz we indiki videolardan habardar bolmak üçin kanalyma abone bolup bilersiňiz. Indiki videoda görüşýänçe hoş, sag bolun.